Türkmenistan'ın yurt yoldaşları Kiçihende Uliberdi Muhammedovlar. Men garaşdygy jurnalist 74 ýaşly Sultan Açilova fiýerlenýärin. 2021-nji ýylda men garaşdygy jurnalist höküminde halkara Martin Ennes bayranyň finalisti boldum. Şu ýylyň 18-nji noýabrynda şol bayramy gowşurmak üçin meni Jeneva şäherine çağırdylar. Men siz ataly bolýany, ilaty kösäp, ilaty horlap, halkyň elinden döwleti basyp alyp, Bahraman adyny edinmedim. Men senin yoldaşlygyňda ýurtda edilýän bir kanunçylyklar, ilatyň horlanşy barada maglumatlar bilen işläp, bu halkara bayranyna münasip boldum we Martin Ennes fondy. Şol bayrama gowşurmak üçin meni 17-nji noýabrda Jeneva şäherine çağırdy. Emmasydan we padar nökerlerini meni we meniň gyzymy uçara goýbermediler. Hilberdi Muhammedovlar bu zatlardan habar salmy. Ýok, siz bu zatlardan habarly bolanyňyz üçin biz şeýle dowamly tütemekde var edildik we uçara goýbermedi. Men ýurtda 2 hekde dolandyrýan kadiden 3 hekde dolandyrýan ekeni. Bu işleriň başynda senin we padar şahmatgarny Hopçılık Ministeri Atagarayev ve onun komandası dur. Jeneva'da ve Tahacı'nın yolbaşınında Türkmenistan arada, Türkmenistan'da adamların hak hukukları arada yalan malumatlar verilýär. Sizin yalan malumatlarınız bir ülkeden çevirce paranı arada aydınlar deyip menin yorum kestinelme. Yurt yararı döndü. Sizine bir veriňizde at takıp, orden takıp, saatlık şağınımda döwran sürýärsiniz. İnat bolsa, dine bölgede ýaşaýar. Sizin öýüňiz ayarlarınız, çağlarınız, heriňe bir uçara minip, dünýäniň ýurtyny gelýän wagtda, bir de ýurtdan çykmak gadagançylyk edip, sizin we padar hyzmatkarlaryňyz bu gadagançylyklary ussatlyk bilen ýerde ýetirýärler. Kuga mendirinde bizi uçara goýbermän, 2 tane gümrük işgär bolan dinan başgana meni bir kabinata ýanaňlaşap hemme ýerim barladylar. Olar näme tapdylar kam? Bu işlerden näpidi kemsetmek üçin edilýär. Yani yapında agar operasiya geçiren yarawsat gyýdymy, şoför bilen täherläp 2 gezep rentgen barlagynyň geçirdiler. Munyň sebebi näme? Bu bizi dine kemsetmek üçin edilen goýun boldy. Bu haranlyklar uçarymynça botduran ýüklerçe ýonakçylaryň gözüňde bolup geçdi we onlarça migrasiýanyň hemde ýürüýte gonluklaryň işgärlen bir de gözöçüler edip bilen bolşumakdan lezzet aldylar. Emma migrasiýany jogapkar işgäri sizin pasportlaryňyz bir ýerde çyýyşypdyr. Bundaky maglumatlar kompýuter görkezmäýär diýip, eline arçyýa sertifikany alyp, bizim pasportlarymyzy türtüp duran wagtynda migrasiýanyň giýjeki işgärlerine jogapkar ýolbaşy iş ýerinde tapylmady. Ol sizin ertesi geçirjek çäraga taýýarlyk görmek üçin öýe gaýtdy. Ol oksanan ertesi çäraga haklaşman tepede jogap berdiler. Migrasiýanyň işgäri eline arçyýa sertifikany alyp, bizim pasportlarymyzy süpürdi we siz pasportlaryňyzy çevrede saklapsyňyz, ondaky maglumatlar kompýuter alyp bilýär diýip, bize töhmet atyp, bizi ýoldan alyp galdy. Uçara goýbermedi. Bu edilen oýun sizin aýyňyzda gaçylaryndan korkup edilen masgaraçylyk boldy. Ýani bütün dünýä masgara bolmak utanç bolmady. Tezäse bu toş diýenler ýok. Ýalyn maglumatlar bilen bütün dünýäni andyrmak diýen häsiýetler bar. Bu goýunda bu edilen işler sizin töwereňizdeki ýanlak bilen tam çykýan goýun. Siz we sizin komandaňyz hiç bir halkara guramalaryna, bizim hak hukuklarymyza hormat goýman edenetliklerinizi dowam etdirýärsiňiz. Sen ýurtda Covid keseli ýok diýip ýalan sözläp öwünip duran wagtynda meniň gyýdym Covid bilen keselip kimkiň hastahanasynda ony ölüm halyna getirdiler. Onu bejermän 50% darajany bilen öýe goýberdiler. Bu senin medisina işgärleriň tuduran oýuny boldy. Elbetde olar Milli Howpsuzlyk Komitetiniň işgärleriniň görkezmesi bilen meniň gyýdymy hem öldürjek boldylar. Sebäbi olar maga ýamanlyk edip meniň goçular ýaşly oğlumy ölüme teklediler. 50% darajany bilen öýe goýberen lukmadara hiç çäre görülmedi. Setetiňe ýalan maglumatlar, ilaty doğrulamak, ilaty horlamak, şu yalan göwlerden, yalan maglumatlardan öýde ýatamadyňyzmy? Sizin entek kemale gelmedik göwler çağıraryňyz ýurt gelip gören wagtynda bizim maskabany ýurtdan çykmak hukugy ýokmy? Meniň ýurtdan çykmak hukugum ýokmy? Şoňa siz öýde nähir garaýarsyňlar. Sizin repressiýadan men haly ýadadım. 2016-njy ýylda meniň goşup bilen ýorup, onuň ýerini tekilep, onu şunu içeri tekillerine saklayarsınız.
Men size şol yerden sen maskara üçün mazalay bolmagy maslahat berýärim. Goý bolsun derdiňe ýarasyn. Näçe bolerler boş ýatyr. Şu wagtda çeli şu zaýly duranda bolmadym. Penhiyam kestine goşaplarmy ýumurtaga. Bir çağamy ölüme tekledim. Ýene bir maýyt çağamy hemde telekesi oğlumy ýyşy goýdy. Maýyt çağamy bil katlaryň işden çykartdymy. Telekesi oğluma kanwer tasy edilmeýän sebäpli işe mecbur goýmany boldy. Siz bolsa giýjeginde telekesiler bolda ýatyp ýalan söz bilen telewizorda öwüni otyrdyňyz. Maýytlar üçin ala dedilýär maýytlar boldan derdi ýatyňyz. Emma meniň maýyt çağamy hiç kömek etmän onu işläp ýörer işinden bir katlaryň çykardymy. Meniň günüme düşen ýaşaňçy ýüzlerçe belki miňlerçedir. Emma döwlete ýolbaşy bolup hiç kim size arzyhany ýetirip bilmedi. Meniň ýüzlerçe ýaňyr arzularym size gowuşmady. Onu poçtadan ýürüýte gurnuklaryny işgärleri anyp ýertip ýatylar. Ýürüýte gurnuklaryny işgärleri olar şu fiýda mäwler. Olardan ýa-da horlamagy, ýa-da kowlap görmegi bilýärler. Meniň öýbe kim janypsa, ertesi bilen onu üstüne barıp gorkudyp, Sultan Açyrwanyň ýanyna barip dädip, hiç kim meniň ýanyma gelmedi edip ýa-da gorkudyp, giýjeginde aýagy üstünde ňaşyp ýörler. Bu utanç dälmi? Bu masharatçylyk dälmi? Birini ýaşamaga hukumy ýokmy? Bu tüzülýäri şu döwlet parasyny bolupdyr. Şu döwlete ýolbaşy bolupdyr. Meniň görenimdine görüp boldy. Sizin ýeňinizden meniň çağlarym bagtsyz boldy. Men özümiň berdiňi daýymylan jaýyma derek ipoteka jaýyny ýeten bilmedim. Parahor işgärlerini atajanyň ýolbaşynda öldürmäge diýençä. Meniň haňkymy hiç kim diňlemedi. Çüýüp durwanlardan hilip plitalardan gurnanan soğuk jaýlarda ýaşap ömrüm kül boldy. Ähli samlamy şu soğuk jaýlarda ýitirdim. Siz bolsa giýjeginde arkadaş şäherni gurdyk, akylly şäher gurdyk diýip öňdäpsiniz. Şol akylly şäherin guruluşyna jogap berip durduly femde orady. Olar birinji jenaýatçylar. Rahat 7 ýaşaryş toplum gurulanda durduly häkim wagty. Birden çüýüp durwalar jaýlara çekip jenaýatçy işlere baş goşdy. Häzirki arkadaş şäherine jogap berip orady. Bir dostuna meniň jaýyma kiripsin ant bermek üçin berdiňe de meniň jaýymy ýykanul öýde ýok wagtym gykyp meni ulu ýara galdyrdy. Men olaryň eden jenaýatlary barada näçe ardylar ýatsam da sen onlardan hiç wagtda jogap bermedin. Onlara da sawap uçmady. Heräkinin kitdemen şöyle keniň gurun döwletiň şöyle halkyň arzyharydyň men däl. Anha olaryň gurun daşjaja içine öjek jaýlarynda güzap bolup ýaşaýar. Akylly şäherem konuşundan enaýet gurmajakdygyny men düşündärim. Emma siz bu zatlara düşünmek islemeýäňiz. Siz akylly şäher gurýar diýip öwrüp duran wagtda aşgabatyň deňýaty oýsy suwsy botyr. Liftler islemeýär. Otu bir wöründe lifterde adamlar öldärler. Ýene de bir mesele. Gurman uly wagt tapyp köşedäki Mahmud Işan onun çylandan öz işdeşiň hemde kärdeşiň bilen merhum Açyp Ahmuradyň managyna barıp gaýtma ýardymyn çykarma. Senin parahat döwlet gurdyk diýen ýurtymda ölülere hem rahatlyk ýok. Meniň ýoldaşymyň baragyn taşyna aýlanyň demir reşotkalary goparyp alyp gidipdirler. Goparyp bilmediklerini hem gabaryp gandyp zaýadap taşlap gidipdirler. Biz senin parahat diýen ýurtymda senin gurdyk diýen bereketli döwletinde bolup geçen waka. Emma gözüňiň öňünde bu zatlar siz görmegine saýarsyňyz. Senin parahat ýurtymda ölülere barıp taýýanyp bilen ol. Senin ýanlaklaryň diýjäniň garankysyna bukylyp, iki taby ýaşagynyň iýber meniň maýy oglumyň maşynyny aýnadan döwdirdi. Olaryň eden etmişleri diýde kamera düşenem bolsa, ýedi geçendigine garamadam. Bu jenaýatyň üstüne açyp bilen oklar. Heräri bu işi eden jenaýatçylar Milli Folkçylyk Komitetiniň we Partiýanyň işgärleri. Meniň maýy oglum Türkmenistanyň Baýtlar Jemgyýetiniň aşgaga şäher boýunça işler bolup işlerdi. Emma onu hem işten kowdurdylar. Onu akylly başlyk oglan gören üçin başlyk ornuny eýelerinden başga gorkdy. Emma meniň maýy problemim astylygyň aýralaryny döwürler. Onu işten kowlar badar boldular. Bir ýaşamaga goýmaýan üçin, rahat ýaşaýyş bermeýän üçin, hem işe ýolumy ketip durýan üçin tezete şeýle wagt meýerlerin. Halkara guramalarynyn web tahyplarynda çypýan habarlar senin üçin näbis därmidi? Milli Folkçylyk Komitetiniň işgärleri ýurtyň awraýyna çapan oklar. Olar ýurtyň beýawraçylygy üçin görüşýärler. Olar bir habar berip, daşary ustaýtlarynda habarlaryň çykmagyna garaşýarlar.
Here, şol hamarlar çıkamdan da onlara menin maşgalam kovalamak gerek. Olara iş tapınlar. Olmasa olar işte oturyanı ben diye. Belki bu dağıtlar sizin görkeme adlayan bolyadan. Eğer siz bu dağıtlardan habersiz olsanız, men size haber eder. Ödeyem naklarına gücün yetten olsa, menin maşgalamın iyidarlanmağını, menin yorumun kesilmağını, bize adar verilmağını, telefonlardan dinlenmağını, besettirip bilen olsam, besettir. Olmasa da bize çektiren cevrice paralar, ertekliğin sizin hem sağlarını da miyefere. Senin yurtunda bize rahat yaşayış olmadı. Bizden öpüzat günde yaşadık. Biz öz ehmetimizin hödüyöbü görüp bilmedik. Kur'an caylarımızı ettiği durmuşumuzu buyuran ettiniz. Sizler buyuru girmek istenme. Bir vakit olupdu. Sapırmaya bu hem bahsi deyip onu eline sattınız. Ama hani köyünde sapırmaya senin yadına düşüyor. Sizin bahsi dersiniz. Bizi yolumuzdan alıp kalınca sizin ağrıyını darttı. Devleti darttı. Dasarı yurt haber verişleri web sahifalarında çıkan haberler sizin için namus denmeyi, bir namuslar.